Google Play'e girmenke gene bir zаты düzeltmeleri ve настройка устройстводан штайда местоположение ve yerimiz tapyaz. Местоположениеден yerimiz tapyaz. Tapamız oktende ruhsat veriyoruz. Geolokasiya ruhsat veriyoruz. Tak, iyide çıkacağız. Şondan sonra yani biz Google Play'e girmeli. Vayçı. Şimdi berde elektronlu poçtanıza giriyorsunuz. Eğer elektronlu poçtanız yok olsa, ştayda sazdat account dilesibe deyip sazdat edayınız. Men elektronlu poçtam ya telefon ya elektronlu poçta. Sonra şoň üçin men elektronlu poçtam ba. Men özümkiden girýän. Tamam, elektronlu poçtam yazandan soň dalýa basýan. Indi vizit parolum yazýan. Soň ýene dalýa basýan. Soňra условия использования şertlerini kabul etden принимаю deyip Soň ещё принять Play Market'imiz Google Play Market Time. Yine ştaydan biz özümüze gerekli prilojeniyalary gözläp tapyp bilýäs Play Market'tan. Ştaydan mysal üçin näme gerek? Bize mysal üçin intro diýip poýsk bersek intro çıkan nokta hayattan çıktı. Intro bar eken. Yine intramız çıktı. Intramız bize ustanovka edilen gelipdir. Abnavid edebilýäs istesek. Bize abnavlene gerekke. Bize çıkacağız. Damaşny stranitsa geçeceğiz. Bizde настройкаларда indi My Apps diye esasy glavny menüniň dilini ütgetmendir. Sebäbi ikonka bolupdy. Bizde nähil programmalar bar. Häzir barsını birlaý geçeriz biz. Light HDTV bu Ors kanalları görkezýär. Ors kanalları görkezýän priloženiýa, настройка, Google настройkamyz. Soň berde Google Chrome browserimiz, soň File Explorer we Provodnik Pro we, ýani bizim Android TV'mizin içindäki papkalara, faillara, zatlara girip bilýäs Şlix arkaly. Soň berde Play Market we Peers ve dilediçe disk kanallar, ýani çağlar üçin kanallar, Netflix, Intra, ýani Play Market'ten ustanowka etjek bolanlar, IMO ve seriallar ve şoňa meňdeş programmalar bar. Men bulan bar näder birlaý düşündiren, bularyň içinden bulardan daşaram ýene programmalar ustanowka eder. Galany indik sapakda. Indi gysgaça ýani priloženiýalarymyzda ustanowka edilip gelen priloženiýalary birlaý göreliň. Bu priloženiýalar zavodda
yani AZT kampaniyasının haýyşdy boýunça baştan içine goýulan prilajenýalar. Yani bazısyň içinde hemmesinde bar. Endi Light HD TV girýäs. Light HD TV açıldı. Yani yan kayıtışım ýaly. İçinde Russiýanyň kanallary var. Yani Первый канал, STS, RU-TV ve şuna medeş kanallar. Yani men sana göremde yaklaşık 300-320 kanal var. Besplatny kanallar, yani töleksiz kanallar. İçine girip şu kanalları görüyorlar premo efirde. Yani mesela için STS'e bassak, STS premo efir görkezýär. Bunun için yani internetin tezligi birden beýik bolmaly. Yani 1 megabit sekunddan beýik bolmaly. Sesini astaldaýyn, iştaýdan sesini astaldyp bolýar. Sesini astaltýas, gataltýas. Sesini aýraýyn. Bu knopkany основной klaviaturan ulanmadyk klaviatura spyaş rejime geçse, yani şu myşka işlänok spyaş rejime geçende jaşer myşkasy işlänok şonu oýarmak üçin plusa ýa-da minusa basýan. Koşma aýyrma basýan, oýarýar, ondan soň işläp başlaýar. Endi bundan çykýas. Ana iştaýda şunun ýaly reklamçyklar çykýar. Ana yapayız. Prilajenýe programa, mood programa bolan soň arasynda reklama çykybilýär. Endi bu ors kanallar ýene ýa-da çykýar, ýa bolmasa ýa-da dälde näşe öýjagaş we jaýjagaş basan wagtymyz esasy glawn ekrana geçýär. Soň glawn ekranda nirik girsek biz onuň nirik girsek saýlaýa bilýäs. Endi настройка var. Bu Google настройка. Telefonunuzun içindeki настройка ýaly. Set Wi-Fi, şonuň ýalyatlar, account, sistema, настройкалар. Telefonumuzdaky настройкалар ýaly. İstän zadyňyzy ütküdip bilýäs. Google Chrome обычный kompýuterdaky ýaly. Google search edebiliriz. Search'in www.google.com edeceğiz. OK basabiliriz. OK bassak Google stranisi açılıyor. Ya olmasa gönümer yazabiliriz. İşte koşmağa bassak kompüterde browser ulanyan olsanız bilyansınız bu zatları. Endi zatlarda köp ulanılandan biri Horjun TV. Horjun TV video. Horjun TV video. Birkaç aydanmazda Türkmenlerin YouTube'da içinde gıdıklı videolar ve filmler ve klipler ve konsertler ve değişmeler ve değişmelere girip görelim. İçinde seriallar ve değişmelerin içinde ya olmasa biz öz isteğimize göre iyi de gözlük edebiliriz. Misal için Murat Molla. Murat Molla'nın misal için videolarını soň açık görebiliriz. Horjun TV'de. Murat Molla yağışı bilen bileşen videoları, oyunlar.
Bundan başka da Google Chrome'da köp zatlar edip böyle kompüterdaki browserda edilen zatların eklisini edip böyle. Misal üçün menin köp kullananlarım biri udemy.com bilmeyen olsanız maslahatlardan girmeyi online sapaklar, online video sapaklar öz isteğinize göre näme gyzyklandyran bolsa ştaýda iýdäp kategoriýalar boýunça näme gyzyklanýan bolsa iýdäp görüp bilýäňiz. İçinde tölegler ama tölegsizler ama yani 40% tölegsiz 60% tölegli yani tölegler köp yani tölegsizlerim yetik bolýar-da. Unda mysal üçin kategoriýada näme gyzyklandyrýar bizi? Kategoriýa basýas. Unda mysal üçin kategoriýa basýas. Mysal üçin razrabotka diýäs birinji. Misal üçün mobilny приложение, языки программирования, база данных. Misal üçün baz данных diýip girsek, baz данныхның içinde misal üçün MySQL bazdan temada bize tema değişti, bize video uroklar, video sapaklar çıkarıp berýär. Aşağı gitsek video sapaklar ýöne bulardan görüşiňiz ýaly tölegli $13, $16, $13. Ýene biz mutuny da etsek bolsak aşağı geçeceğiz ýene biraderak. Ana цена цenany açsak бесплатно basýas. Bizim temamız da değişli. Besplatny mut, ýagny mut sapaklardan 20 santy bar eken. Biz haýsy sapaka gatnaşmak istesek, misal üçin 10,5 saat sapak beginner PHP and MySQL tutorial. Yani PHP bilen MySQL öğretken ve şunu meňdeş köp içinde kategoriýalar var. Öz isteğinize göre istendik kategoriýalar görübilýäňiz. Başka da Google Chrome'dan edip bolýan zatlar köp, kompüterde edip bolýan ähli zatlary şunda edip bolýan. Onda ben домашний страница gitdim. Täzen приложенияларга girýän. Ondan daşary DLNA, yani telefonuňyzdaky zady Android приложениýasy telewizorda görebilýäňiz. Bu barada giňişleýin indik sapaklamazda görüňersek Play Market intrany bilýäňiz, intran включать edip YouTube'da açybilýäňiz. Puhu TV bu Türklerin kinolaryny, seriallaryny, peredaçylaryny görkezýän приложение. Asan Shareit'den bilýäňiz. Ondan daşary berde YouTube, VLC player, video, audio faýllaryny şunda görüp dinläp bilýäňiz. Wintera TV, TVZaur we beýleki programmalar. Endi programmaların arasında intro bilen YouTube bar dedim. Endi introny açyp YouTube'u intrany işledip YouTube'u açyp görelim. Intrany işletdik. Intro işlep başladı. Endi täzen Myaps'a girip YouTube'u açacağız. YouTube. Yani YouTube'da основной поиск var. Bärden zat ýazyp bolýar. Klaviaturada ors harflar bolman üçin ýokardakydan ýazyp bolýar. Ýa bolmasa göne inglizçe göne ýazyp gitseňiz inglizçe, yani biziň elbetimiizde ýazyp gidip bolýar. Pozýas. Misal üçin bärde
домашняя страница. Son berde bunse новости, популярные новостилер, habarlar. Son berde muzikalar, oyunun videoları, подпискалар, aysi zatlara, kanallara подписка olunmasanız, son berde настройкалар var. Endi poisk vererin, обычно YouTube развлекательный program yok mende öğreyenlerde. Ondan da YouTube'da mesela için urok gözler edip böyle. Mesela için yazalım. İngiliz dilini öğrenecek olsanız angliski yazık. Mesela için angliski yazık deyip poisk versek angliski video uroklar çıkıyor. Mesela için ne? Angliski yazık performum urok 50. urok var mesela için. Şladamın 50 san uroğu var. Yani şunda onun da şaram giden video uroklar. Yani mesela için Polyglot'ta NTV'de görkezlen 16 saattan ibaret 16 saat Polyglot. Başkadan istendik näme öğrenüsüňiz gelse şoňa görä siz öğrenip bilýäňiz. Mesela için başka näme programmирование diýip öğrenjek bolsaňyz, mesela için programming deyip yazsak programming diýäs. Programming deyip İngilizce yazsak İngiliz dilindäki zatlar çykarýar, videolar çykarýar. Bular İngiliz dilinde, şoň üçin pozyp mesela için Orsça yazsak tak P программирование diye ya программирование с нуля. Zaten программирование с нуля desek Orsça. Mesela Python ve Python, mesela программирование полного с нуля diye ve şuna benzer şartlar. Bunlardan başka da video uroklardan başka da mesela için seriallar görýän olsaňyz Türk serialları, Ors serialları ya olmasa Azerbaycan serialları görübilýäňiz. Mesela için Türk seriallardan Şükür 4. sezon 1. bölüm diye mesela için 4. sezon 1. bölüm Şükür. Ya olmasa çağıranız multikalayan olsa, haysi multikalayan olsa şonu görüp bolýar. Mesela için bizim çağırık döwrümizin multikleri Tom and Jerry diye. Tom and Jerry. Yani Tom and Jerry. Orsça yazsanız şulan Orsça çıkar aslında Tom and Jerry'nin dilem yok. Yani şeyler hak. Yani YouTube'u gördük. Yani YouTube. Şimdi bundan çıkacağız. Başka. Tak VLC Player var. VLC Player. Eğer sizin zaten flashkan salıp Android приставка flashkan koyup içinde video, audio, video aydım zaten dinleyecek olsanız gönü flashka koyup dinleyip bilýäňiz. Player da обычно kompýuterdäki VLC player ýaly. Bulam Android приставкadaky player. Index sapakda görüşen şakal şta bolun.